Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy? Essalamu aleýkum Özbekistan ýagşymysla. Nesip edenden bu Türkmenistan Özbegistan bazarymyz açyldy. Aýlanyp görýäs. Gaty kän ýazdyňyz Instagramdan. Instagramdan maşakda goýup geçjek. Gaty kän ýazdyňyz. Haçan açylýar aýlanyp gördik. Eý aýlanyp geldik. Nesip edenden açylypdyr hemme nesip etsin gelip görmek aýlanmak. Bu Türkmenistan tarap bazarymyz ine ullakan bazarymyz ine hemme brendler bar ýagny Täze Aý diýdi Hazar diýdi hemme önümlerimiz bärde dostlar ine. Ýene-de bir zat, bärde Amantay mebelem bärde. Ýene. Bärde her ýerde Amantay. Görýäňiz. Bilmeýärler. Ee, sorag. Şu taýda bilmeýän adamlar kän näme bilen barmaly, nädip barmaly, e, nädip neme etmeli. Dostlar gelýäňiz Türkmenistan granisasyna gelip o taýda diňe türkmen pasport türkmen pasport bilen geçýäňiz bäre Türkmenistanyň Türkmenistanyň bazaryna girýäňiz i aňyradam geçjek bolsaň zagran zagran entek men geçemok toşnam bilemok entek görelsädi zagranam ýanymda getirdim zagran bilen geçip bolar öýtýän ýalňyşmasam. I türkmen zagran pasportyňyzy getiriň bolany dostlar başga hiç zat gerek däldir. I hanyňyzadam näme satyn aljak bolsaňyz pullaryňyzy getirýäňiz. Ana şoň ýaly. E dalşi dowam etýäs aýlanyp görýäs. Meselemde Amantay mebelden başlaly we bärde kafeýni şuň ýaly kafeýni bar oturyp arkaýyn nahar çaý iýip içip bilýäňiz ýene. Bärde mebeller, meselem, mebellere giyip göreliň, meselem ine. Meselem mebeller ine, Amantay mebelleri. Özbekistanyňkylar gelýär, görýär ine. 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 Görýärler. I dalşy dowam edeli. Bärde bir kuwwat diýär. Ýalňyşmasam antifriz öýtýän. Antifriz magazin. Maşyn antifriz öýtýän ýalňyşmasam. Ýa-da bilmedim. Belki neme-de bolup biler. O zat bu zat ýuwýan zat bolup biler. Iberde hasar meselem öz önümlerimiz. Ine. Täze aý meselem ine täze aý önümleri. Ine garaşsyz harytlar diýär. Garyş, garyşyk harytlar diýär. Garyşyk harytlar meselem. Şuň ýaly. Bärde Ozan Ozan suw önümleri içki, içki suw içki önümleri de Ibädeden ak ýoluň nemesi. Ak ýola gireli. Ine aslan o ak ýol suwumyz. Essalamu aleýkum, essalamu aleýkum. Rugsat bardyr a? Ak ýol önümlerimiz ine meselem öz suwlarymyz içýän kän bilýänsiňiz bu brendleri hemme önümler bärde ine nesip edenden. Türkmenistan, Özbegistan bazarymyzda ine öz brendlerimiz. Bolýa oglanlar sag boluň köp köp. Bolýa bolýa gelip dur. Aha sag boluň. I dalşi dowam edeliň. Dalşi. Dalşi. Çek canlymy? Saglykmy? Şükür şükür. Ine bärde meselem şuň ýaly e, neme magazin bärde e, ýalňyşmasam medisina e, ugry boýunça. Medisina ugry boýunça. I ýenedem bärde serediň. E, neme Çaý zat oturyp içilýän kafeýni öýtýän ben. Entek açylanok ýapyk öýtýän bilemok şu wagt. Işe düşdümi düşmedimi ýa satylýan türkmen milli tagamlary diýýär. Hä. Kafeýni bar. Oturyp iýip içilýän ýer ýene. Gowuja oturyp iýip içilýän ýer ýene. Dalşi dowam edelim. Ýene. Garyşyk harytlar bärde ýene meselem öz önümlerimiz. Näme önümler waka berdi. Bloger dostum. Salam aleyküm. Näli? Şükür şükür ýagşymysyz? Qaýerdensiz? Özbekistandanmy? Neden? Bagatdan. Bagatdan. Özbekistandansyz. Ha. Bagatdansyz. Özbekistandan. Meni podpiskimisiz? Neden Podpisk göresiz? emas, ben daha şu çıkardı. Ha, neden göresiz meni? YouTube'danmı? Instagram'dan. Instagram'dan. Ha, Instagram'dan göresiz. Ha, maşınlarını göresiz. Maşın obzorlarını, doğru mu? Maşın çıkardı yani post mu çıkardı. Ha, şuradan göresiz meni. Podpiska etib qo'yibmi, etmay qo'ysizmi? Etemiz indi. Etesen boldy boldy. Etip goýuň. Ýene elektrik ugry dostlar görýäňiz simler. Bärde öz önümlerimiz. Öz önümlerimiz ýene. Ýene Türkmenistanda öndürilýän önümlerimiz. Ýene bärde ýene ýene Türkmenistanda öndürilýän önümlerimiz. Kän adam e, bilenok şu zatlar. Ýene şa nemeler. E, ýene Türkmenistanda öz nemelerimiz, öndürilen nemelerimiz Erkin Agro diýe. Ýene produkta neme diýdi zatlar ýene. Meselem dalşi. Agzybirlik tilsimi diýe. Tilsimaty. Ha, bu ýerde neme? Kompýuter ugry. Görýäňizmi? Kompýuter ugry. Agzybirlik tilsimaty diýýär. Kompýuter ugry. Görýäňizmi şu zatlaram bizde çykýan bolmaly, ýalňyşmasam çykýan bolmaly. I bärde nämäni agzap geçjek? Aýdyň gijeler. Aýdyň gijelerde bilýäňiz meň dostum Hanogly media şol neme etýär. Po-moýemu şoň ýaly bir zatlar bolmaly bu. Aýdyň gijeler çykarýan bolmaly. Iň uly fabrikalaryň, iň uly zawodlaryň biri Aýdyň gijeler bizde Türkmenistanda. Ine meselem. Rugsat bar damy? Salam aleyküm. Rugsat barmy? Ine. Meselem öz e, Türkmenistanymyzda öndürilýär, dogrymy agam? Ine. Aşgabatda Türkmenistanyň öz önümlerimiz ine. Bilmeýänler bilip goýuň dostlar. Ine. Köp adam bilenok Türkmenistanda öndürilýän zatlary. Şoň üçin görkezýändirin dostlar. Biziň özümiziň önümlerimiz şular ine, meselem. Bolýam, sag bol. Işiňizde üstünlik. Aha. Ene. Bärde ýene Tut kompaniýa, Tut kompaniýanyň e, nemesi önümleri, suw suw önümleri. Ve bärde Kämil, Kämil Maksat hojalyk e, towarlar meselem gyz e, milli geýimlerimiz ýene. Bärde röwşen aýakgaplar meselem. Ene röwşen aýakgaplar. Ene. Rugsat bar dama? Ene. Aýakgaplar. Öz Türkmenistanymyzyň önümleri şular ene. Özümizde öndürilýär şular. Aýakgaplar näme daşary ýurduňkyndan näme kemi bar şular? Hiç hili kemi ýok. Ene original ýagdaýda köwüşler. Ene. Hiç hili nemesi ýok, kemçiligi. Kemi ýok. Ene. 470 manat diýýär şu ýene. Meselem, şul 470 manat ýene. Hmm. Bärde ýene köwüşler. Gyzlaryň nemesine, meselem, hakyky köwüş. 490 manat. Bu hakyky. Ýene geýimler. We ýeneden bir zat agzap geçsek, şu taýda e, meň egin eşiklerimem, üstümdäki egin eşiklerimem bilýäňiz, da şu şäher e, Prada magazininiň egin eşikleri. Egnimdäki egin-eşikler dostlar. Aýagym, meselem ine aýagymdaky krasowka original krasowka görýäňiz ine. Bu jinsym ine original meselem. Bir üstümdäki ine original. Öz Prada magazinimizin önümleri dostlar. Ine. Nu, Prada diýenimde Prada uje daşary ýurduň çykarýan önümi, ýöne original. Şul eşiklerden geýýän men, Prada magazinden geýýän. Ýene bärde iýip içýärler. Ýene. Dostlar indi bärini aýlanyp bolduk bir krug indi aşaga düşýäs Özbegistan tarapa geçip görýäs. Şu wagt Özbegistan tarapa geçip barýas. Nesip eden häzir nemeden Türkmen tarapdan geçdik indi Özbek tarapa geçýäs. Häzir assa işkom ýöräp barýas. Hä geçýäs beýle ondan o taýynam görkezýän. O taýda ýazýar görýäňizmi? Ine dostlar, Özbegistan tarapa da geçdik. Ene. Bäde milli tagamlar. Ýagny iýip içki. Ine. Naharhana aýtýan bäde. Ine. Assalamu aleyküm. Görýäňizmi? Bäde hazır e, näme girýäs içeri bazaryna. Mehmanhana. Ýene. Mehman Mehmanhana. Dermanhana bar o taýda. Görýäňiz, bärde ýazyly ine. Nirä gitmeli bolsa bärde ýazyly eken. Ene bazar. İçeri girýäs häzir. Bärde näme maşyn bar bilemok. Dogrusyny aýtsam, näme e, marka ol? Tesla mı, başga zatmy? Ibärde damazlar dostlar, kiçijik damaz görýäňizmi? Damazlar. Chevrolet kompaniýasy. Ine Chevrolet e, bu ýalňyşmasam Gentra etýän. Gentra. Malibu. Malibu ne? Malibu. Ine. Bärde. Traverse diýme näme diýýär? Be, ine. Ine bärde. Savda mecmuası. Bärini görýärsiňiz. Bazar aýlanyp görýäs. Içerini. Hoppa. Ine. Bazar. Özbegistan tarap. Özbegistan tarap bazar dostlar. Ine. O taýda görkezýär ine. Mehmanhana diýdi, o diýdi, bu diýdi. Serediň ine. Şu taýda videoda görkezýär. Hemme zat. Hany indi bir çetden göreliň. Nämeler bar? Arzançylykmy? Uz awto diýýär. Awto. Bärde. Bärde. Bärde näme? Näme boýunça? Şampun diýdi, o diýdi, bu diýdi. Şuň ýaly beýlede gigiýena diýýärmi, näme diýýär. Şuň ýaly. E dälşi beýläni göreliň. E, pasuda. Zat çanak. Şoň ýaly. Dälşi beýleden hem şoň ýaly. Bahalaryny göreliň, näli. 140. Bu ýerde manata satylanmy zatyňyz? Satylar. Neçe manat meselem şu? Şu komplekt. Şu mes komplektmi ne zat? Komplekt. Komplekt bolanda 12 adamlık. Aa. 64 tane narsesi bar. Aha. Yani manata 1760 manat olar. 1760 manat. Ha. Gel gel gel. Şu ne? Komplekt 2 12 pound. Bu hanım şu. Komplekt 12. 12 sansı. Be. Ardında çelik bu verildi. Qimmat ama. Mesela şunu soralım. Şun neçe manatken? Bu Şun magazinler dostlar. Dalçı devam edeceğiz. Bärde näme bar? Bärde geýimler. Özbek milli geýimleri ine. Şaý. Şaý göýnekler, şaý göýnek diýýär, giýilýär-de. Ine. Ipek mahsulatlary. Bärde tabaklar. Ine. Salam aleyküm. Yaxşymysyz? Neçe manat bularyňyz? 55 manat. 55 bin sommu? Türkmenli manatyna neçe? Düşünmüşmi? Hä, dollardan neçe bolady? Hä, somdan berip dursyz. Men som nireden alyp bilemen bu ýerden? Muny bilmeýsmiň? Hä, ýagşy. Neçe müň som dediňiz? 55 aýdylyp 50 berip. 50 müň som dep otyrsyz, hä? Hä, ýagşy. 50 müň som. Näçe bolýar? Ýazyp geçiň aşak. Ýerde näme? Şuň ýaly. Mine. Oýna başlar. Oo, ine. Podarşny zatlar. Bize gerekli zatlar ine. Ýöne näçe bilemok. Bärde ine. Nämeler bar bärde? Bu ýapyk şu wagt. Daha işe dowam edelim. E, öze biraz gymmadrak gelýär zatlar. Ine. Meselem bärde çigit iň asylany ine şu çigidi çakýas biz. Ine. Ermak. Özbegistanyň nemesi eken şu. Çigit eken. Bu neçe manatdan bula? Manata. Dollara bolmasa. 2 dollar. 2 dollar. 2 dollar bolanda oho. Biraz kymmat. 24 manatmy ya? Ay, ay 24 ming som. Bizeden hem satylady da bu. Ee, Türkmenistanda satylady bu. Mar marketlerde satylady bu bizede. Sonda satılar. Ha. 14 ming som. Çigitler dostlar görýäňizmi? Şular näçe manatdy? Ýalňyşmasam şular 20 manatda öýtýän şular ýalňyşmasam. 20 manat. 20 manatmy? 20-25 öýtýän ýalňyşmasam. Ýog moý mahsulatlary. Ene. Ýag önümleri dostlar. Ýag önümleri ýek göreliň. Ýag, ýag önümleri näme? Ene. Pagta ýagy. Musaffa. Hmm. Ine. Mojito. Hey, mojito. Mojito bu bu mojito. Özbegistandan gelýärmi näme? Bu mojitolar bize. Bu Özbegistan önümimi? Özbegistandakimi? Bizede de barda bu. Bu mojito Türkmenistandaki megende ötmem. Tolka Özbekistanlı mahsulat bu bazarda içinde. He, hemmesi Özbekistandaki. Çetniki yok. Ha, çetniki. Be, neçe manat şu, neçe som? 20 manat. 20 manat. Bizem manata 20 manat. Doğrusu şu mojito e, bizim pula 20 manata doğru gelýän ekende. Türkmenistanda gowy görüp içýän men şu mohitony. E, ýenem biri bar, mundan sähel ulurak öýtýän. Onam gowy görüp içýän mohito. Bu 20 manat. Şuň ýaly Özbegistanyň bazarynda şu wagt. Dowam etjäs başga magazine. Sag, bol, sag boluň. Un önümleri meselem ine. Bärde bal önümleri, bal, bal önümleri, nämeler bar? Ene. Bal önümleri. Ýapyk da şu wagt bilemok. Hmm, et önümleri, bu da ýapyk. Azyk owkat önümleri diýen. Ne girip göreli bäri. Hmm. Tamam 5 ming. 5 ming. 5 manat dedim, manat degan 5 manat. Ey bu Bu soğuk bol bak başlayalım. Bular näme bilemok. Soklar. Berhili. Dowam etdi. Salam aleyküm. Hozlar näçe manat diýen? Sena 90 ming som. Bu nälençe manat? 153 manat mı bu? 153 153 manat diýe hoz kilesi. Ibärde süýjüler diýe. Süýjüler. Ýene. Süýjülere gireliň. Biziň önümler däl ýöne. Bu näme bolsa? 60 mı? 60 son mu ya? Söz yok. Gaty bu Özbegistan. Her dürli zady bar. Şunu şunu kilasını çama. Şunu çama şu. Şunu çama. 22 ming so'm manatdan necha bo'ladi? 38 manat şu ang. 38 manat. 38 manat yani 20 manata ýaşyrrakda. Arzan, normal. Normal bakalım. 38 manata dogry gelýän eken. Bärden hemen içki önümleri. Spirtnoy. Spirtnoy tarap. Bärde e, azyk önümleri yani. E, çaylar. Ýaglar. E, ona ýag. Ýadyna düşýärmi? Kimiň ýadyna düşýär? Beýleleri aýlanyp bolduk. Serediň dizaýna. Görýäňizmi? Dizaýn. Beýläni aýlanyp bolduk. Indi beýlä gitjäs. Dalşy beýlede nämeler bar bilemok. Görelim. Dalşy. Dalşy magazinler bar. Görýäňizmi? Ýene. Magazinler, tekstil önümleri. Bu tekstil nemeleri bar. Göreliň. Nähili nemeler bar. Damas. Özbegistan nomer. Çaga eşikleri. Girip görelim yani şunu. Salam aleyküm. Ine. Ine. Çaga eşikler. Bular näçe matka? 160 ming som. 40 ming som. Ha, 400 ming som. 400 ming som. Ine. Bu näçe? 110 müň som. Aýal egin-eşikler. Ene. Aýal gyzlaryňky. Baha aslavnoý baha diýýäňiz. Bahasy bilemok ýazylyp dur. Düşnüksiz wapşe. Soralyň. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Manatda neçe manat şu gyzylyňyz? Şula. Manata. Şu gyzylyňyz manatdan neçe manat? 200 ne? Bu somda 200 ming sommy? Soma 200 ming som. Ha. İçin kalın bu da. Bu somda yazılıp bir denmesen. Sonda. 320 manat şu an. Optum alsanız sunmalan düşer. Optum bolanda neçe ştuk alışım gerek en Beş azından. 5 mi? Yok bu Dörtten mi? 4 alasın. Ha, razmera göre. Hmm. Neçe somdan berəsiz? Neçe manatdan berəsiz? Optum. 175 berəsiz. Yine. Neçe manatdan bolar şunda? 280. 280 manatdan berəsiz. Komplekt alsam doğru mu? Ama 4 tane alsam. Ha. Bärde gurluş harytlary, elektronika dünýäsi, elektrik ine meseleme, bärde motorlar, elektromobil nemeleri bar eken elektriçeski motorlar. Be açyk däl ýöne. Açyk däl. Indi beýlede nemäni görýäs? Welosiped, welik magazin bar. Ýene. Salam aleyküm. Trenajor. Ine. Oho, ine. Neçe? 1 milyon 700. Ine dostum. Ve elektrik motorlar verdi yine. Otayda maşinler pa asortiment gaty kän. Näme isleseň bar. Ine. Bir ýerde çagalaňky ine. Ne? Kolyaskalar, her dürli kolyaska. Mine. Elektrikli. Elektrikli. 950 müň som aýtýan. Ine. 125 dollar. Uh, lyulkaly. Motor eden gatdan Ýene birini alyp min. Iki çaga bolup münýärler. Welikler. Ine meniň weligim. Ine. Ine meniň weligim. Şundan. Bahalar şota e, neme biraz üýtgeşik. Biziňki ýaly e, neme däl. Baha biraz ýokarrakda. Trenažor. Bärde. E, neme Hmm. Ine. Bulany alsak olsaň ötkezip bilemizmi Türkmenistana? Zarýad tapdyk ogşaýdyň. Video ene Özbegistan bazary. Özbegistan tarapda biz dostlar. Şu wagt wideomyz şo soňuna çenli geldik dostlar. Soňuna geldik. Aýlandym, zat etdim, gördüňiz elden geldigiçe görkezdim. Indi bolsa e, wideomyzy ýapýas dostlar. Haýyr Näme diýen? Elden geldigiçe aldym. Ertirem geler nesip bolsa. E, näme diýen? Sizden like, kommentariý ýazmagy unutmaň. I ýene-de şu taýda aýtjak zadym. Diňe pasport Iki sany pasportyňyz gerek dostlar, bolany. Türkmen pasport, birem zagran pasport. Şo iki pasportyňyz gerek bärik geçmek üçin. Türkmen pasport aňyra gerek, Türkmenistanyň nemesine, bazaryna i özü bärki nemedem zagran pasportam Özbegistanyň bazaryna geçmek üçin gerek dostlar. Iki sany pasportyňyz bolsa boldy gelip gidip bilýäňiz arkaýyn. Başga hiç hili neme ýok, problema ýok. Isleseňiz bärde gelip manatda söwda edip bilýäňiz, isleseňiz somda gelip söwda edebilýäňiz, isleseňiz dollarda gelip söwda edip bilýäňiz. Dostlar hiç hili problema ýok. Arkaýyn gezýäňiz. Sizi idejek adam ýok, bir zat diýjek adam ýok. Arkaýyn gelip aýlanyp bilýäňiz. Ana şoň ýaly dostlar. Bazarlarda söwda edebilýäňiz, gürleşibilýäňiz, hemme zada düşünýäňiz. Goňşy ýurt, bir-birimizi dilimize düşünýäs arkaýyn. Şoňa söz ýok dostlar. Men oýlaýan gaty gowy bazar. Gaty gowy. Näme üçin? Hemme zat gowy. Gürleýişleri, zatlary, aljak zadyňy gidip alyp bilýäň arkaýyn. Gürleşibilýäň. Hiç hili neme ýok. Gelip bilýäňiz dostlar. Geliň, alyň, görüň. Bahalarda sähel arzan bolup bilýär, sähel bizden gymmat bolup bilýär. Tapawut bar her zatda, bahalarda. Geliň, aýlanyň dostlar. Bahaladyň, görüň, neme ediň. Hytaýdanam maşynlar ana. Menem häzir wideo soňuna geldi. Dostlar, laýk basmany, kommentariý ýazmany, abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Indiki wideolarda görüşýänçä ertir ýene-de geleris.